Hormatly prezidentimizin hususy ulgama berýän ýygy-derli gollawy bu babatda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyzyň Lewap welaýatyna da özüniň aýdyň beýany tapýar. Soňky ýyllarda Tebitde yerli çyýmalyň hatabyna dürli senagat haritlaryny, şeýle-de gurulşyk önümlerini öndürýän hususy önümçilikleriň sany barha artmak bilen elýeter bahaly ýokary hilli önümler ýurdumyzda harit bolşylygynyň döredilmegine oňun täsirini ýetirýär. Önümçilik mümkinçilikleri ýyl saýyn artýan hususy karhanalaryň hataryny Lewap welaýatynyň köýtürnäg etrabyna ýerleşýän gurulşyk haritlaryny öndürýän hususy karhananyň görkezmek bolar. Önümçilik gurulşyk önümlerini öndürýän ölümden, gipse karton önümçiliginden, demir beton önümleri ölümünden, şeýle-de iýmitlik daş dudunyň we dud önümleriniň taýarlanylýan önümçiliginden ibaretdir. Bu ýerde öndürilýän gurulşyk haritlary ýurdumyzyň içerki wadarlary bilen bir hatarda daşary ýurtly sarp edijilere de uğradylýar. Hususy önümçilikde öndürilýän önümleriň Täjikistan, Hytaý Halk Respublikasy, Russiýa Federasiýasy, Özbegistan ýaly döwletlere ekspert edilýänligi aýratyn bellälikdir. Gurulşyk önümleri önümçiliginiň ýyllyk kuwaty 50.000 tonna barabardyr. Ýylyň dowamynda önümiň ortasy 10-12 000 tonnasy ýurdumyzyň öz içindäki sarp edijilere galyny bolsa daşary ýurtlara uğradylýar. Gipse kardon önümçiliginiň ýyllyk kuwaty önümiň 2 milyon metrini taýarlamaga niýetlenip, önümiň 4 görnüşi taýarlanylýar. Şol öndürilen önümiň 500.000 metri ýurdumyzyň içerki wadaryna ýerlenýär. Hususy karhananyň önümçiligini taýarlanylýan demir beton önümlerine bolan islegem gün saýyn artýar. Önümçilikde bloklar, gurulşyk binalary we jaýlary örtmek üçin köpejikli beton plitalar, demir beton daşlar taýarlanyp, ýokary hil derejesi bilen tapawutlanýar. Hususy karhanada bir ýylyň dowamynda 1500-1600 kub metr demir beton önümleri öndürilýär. Önümleň hil ölçegi ýürüýte hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanylýar. Hususy önümçilikde gurulşyk haritlary bilen bir hatarda iýmitlik nahar daş dudunyň we dud önümleriniň önümçiliginiň üstünlükli ýoly goýulan oňa bellemek gerek. Ýylyň dowamynda bu ýerde dud we dud önümleriniň ortaça 500-600 tonna taýarlanýar. Pähim paýhas umany magtum olup Praga ýylynyň her bir gününi ynymly zähmet üstünliklerini besleýän hususy karhananyň hünärmenleri eşretli zamanamyzda işlemäge, döretmäge, giňerimli önümçilikleri ýola goýmaga döredilýän uly mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.